Ýa-da gurbanlyklar kabul bolar. Ýene kyrlara da Huda ýetirdi. Ibrahim Halil odattırmak üçin Nemrut Ullokan hiňlili basyryp batly uğrap ýüpüni ketipdir. Aňyrty bärsinde göz ýetmeýän odyň içinde Ibrahimyň düşen ýeri güldarlyga urulyp, ot hiç kär edip bilmeýänler. Şondan bäri biziň türkmenlerimiz hiňliligi ýagşylyga ýorup, onu gurbanlyk bilen baglanşdyryp bayram edýärler. Şondan bäri Hiňillikleriň ýürüýti ýykylan watlary bolupdy. Ýöne türkmenine adatlygyň, halallygyň, saplygyň toýy bolan Gurban bayramı asyrlar boýy ýaşap gelýär. Şükürine Gurban bayramynyň 3 günem halk bayramı diýilip aglan edildi.